Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baq bir tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny güýüzki bag ekmek möhümine badylga berildi. Watanymyzyň giňişliklerine täze baglyklaryň we telgäkliň düýbüni tutmak boýunça giň ýerimli çäre ekologiýa awadançylygyny artdyrmagy, türkmen topragynyň ähli kunjuklaryny ajaýyp ýaşyllyga bilen bedemäge gönükdirlenler. Ýeri bilen mehriban arkadagymyz Hanmy gatly ajaýyp agalteki bedegine atlanyp bag ekmek çäresiniň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Türkmen kalyna çalymdaş giň tekralar insan ruhuny götürýän gudratly güýje eýe bolup durýar. Tekranyň ýözbarşy gözelligi, onuň üsümlik dünýäsi halkymyz üçin arsgal bereketiň göz başga taplanýar. Günden güni mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen tekralaryň asyl durkunyň saklanmagy, onuň üsümlik we haýwanat dünýäsiniň goruglygynyň üçin edilmegi bilen baglanyşyk meseleler döwlet ýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birine güldi. Gözelli ýarymyzda her bir patsaň toprak üçin bolşýaly, adamlar üçin öýüz bolşly yarymlyk derejesi bar. Güýz patsaňda türkmen ýaýlaryna howa gurşawy emeli gelýär. Munyň özi soňky ýyllarda milli liderimiziň başlangyjy boýunça ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýyna döwlet derejesinde uly üns berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Ganatly bedegler halkymyzyň buýsanjydyr we şöhratydyr. Toýlaryň hemde ählik bayramlarynyň baş bedegi bolup, dawarlara ajaýyp ýuşgun we kalby joşgunlyk berýär. Bu bolsa halkymyzyň köp hatyrlyk täpleriniň häzir hem dowam edýändigini, özüm şunda onuň döwrewap mazmun bilen baýlaşandygyny aňladýar. Ahalteki tohum atlarynyň dünýä şöhratyny artdyrmak we gorap taklamak işinde hormatly prezidentimize biýmetsör uly hyzmat degşidir. Arassaganly behişli bedegleri köpeltmek, olaryň gymmatlyklaryny kämilleşdirmek üçin döwlet tarapyndan giň mümkinçilikden peýdalanyp, türkmen seyitleri we atşynaslary netijeli işleri alyp barap, asyrlaryň dowamyny olaryň ösdirilmegine, uly zähmetini, ajaýyp zehini we çäksiz söýgüsini bagşadan ata-babalarymyzyň ösdirip ýetişdiren ahalteki tohum atlarynyň şöhratly senamasyny dowam edýärler. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe paýgasy pederlerimiziň at seýslemek, olara at takmak ýaly dünýä nusgalyk däpleri döwrewap derejede dowam edýär. Bu ýerilgeleriň ösdirilmegine we geljek nesillere getirilmegine mehriban arkadagymyzyň ägip uly tagallasynyn bardygyny aýratyn bellemeli. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna gysga wagtyň içinde ýurdumyzda atçylyk puwdagynyň maddi injamlaryň bünyady düýpli döwrewaplaşdyryldy. Ömrüni büyük hünäre bagşadan hünärmenleriň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak boýunça uly işler geçirildi. Bularyň ählisi dünýä atşynaslygyny diňe bir baýlaşdyrman, eýtem türkmenlerde arasy ganly görnüşde saklanyp galan ady rawaýaty öwrülen agalteki bedegleriniň taryhy watany bolan türkmen topragyny behişli bedeglere we atşynaslara ägirt uly hormat goýulýanyny aňladýar. Güýz pasynyň ajaýyp günlerini türkmen tekrarlaryna insan ruhuny götürýän özbaşly gözellik bar. Tebiğata aýyguly garamak Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň ileri turýan ugurydyr. Ýurdumyzda ekologiýa Birleşen Milletler Romas tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň ähmiýetli ugury, adamlaryň awadan durmuşynyň esasy ýagdaýlarynyň bir höküminde aýratyn uly üns berilýär. Munyň özi ilkinji nowatda ýer suw serişdirleriniň oýlançykly ulanmagyna, çölleşmäge garşy görüşmäge, tebigatyň täsin kunjaklaryny gorap taklamaga, deňiz gurşawyny we Hazar deňiziniň biologiýa köpdürligini goramaga hemde bir näçe beýleki mühim wezifeleri degşidir. Ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmegiň bähwitlerini, milli we dünýä meselerini ýurdumyzda milli tokoy maksatnamasy amala aşyrýar. Mehriban arkadagymyzyň howunarlygyna amala aşyrýan giňerimli bagy bostanyga beremek baradaky maksatnama, howanyň üýtgemeginiň yaramaz täsirlerine garşy görüşmek ugruna umumy dünýä işine sallamly goşantyr. Hormatly prezidentimiziň dünýä derejesindäki forumlarda şol sanna Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň maslahatlaryna öňe süren başlangyçlarym bir mühim meseleniň çözülmegine gönükdirlenler. Şol başlangyçlar halkary jemgyýetçiliginiň giň gollawyna eýe bolup, birlikdäki ekologiýa taslamalar we maksatnamalar üçin oňat esas bolup hyzmat edýär.
Türkmençilikde atağınan yerde toy bolur diýilýär. Baky bir taraplarymyzyň şanly 25 ýyllyk senetiniň giýinden dawarlanyp, toylarymyzyň toylary ulaşýan günlerinde akal teke bedeglerimizin gadim mekanına badalga alan ähkalyk baý ekmek dawarasyna, mehriban arkadagymyzyň hanmy gatly bekişli bedegüne gelmegi, bagtyar halkymyzyň toy şatlygyny hassa artdyrdy. Bir ägir turu maksat namanyň durumşa geçirilmegine, hormatly prezidentimiz adamlaryň saglygyny goramagyň, olaryň ýaşamagy we din jalmagy üçin oňoýly şertler döretmegiň ähmiýetli uruw hökümine aýratyn üns berýär. Salam mehriban atamjan. Bağ etmege akpata, bermege gelen atam, sizin eken bağlarınız tutup baryanlar hatar. Bağ ekenler bağıdır, aman bolsun başınız, bağlarınız gül açsın, uzak bolsun yaşınız. Bugün yine atamcan, oturdayın nahali, güzde eken bağınız, koy bezesin ahali. Hormat bilen atamcan, pilimi size bereyin. Bağ ekip hayır işe, pata beray atamcan, bu alhalt davara, ruhsat beray atamcan. Güýt pasynyň ajaýyp günleriniň birinde tutuş ýurdumyz boýunça baý ekmek dawarasynyň geçirilmegi, pederlerimizden miras galan asylly ýörelgeleriň häzirki zamana kwap derejede kämilleşdirilýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Hormatly prezidentimiz türkmen arçasyny ekip soga biýişi, bagy bostanlyga biremek işleriniň nobatdaky tapgyryna badalga berdi. Ýurdumyzyň dürli künjeklerini tokoy dowlaklarynyň döredilmegi, paýtagtymyzda we wilayatlerde Sevgäkleriň çäkleriniň giňeldilmegi, insan üçin yaramly howa gurşawynyň emeli gelmeginiň baş şertini üpçün edýär. Biziň halkymyz asyrlaryň dowamyny daş gurşaw bilen sazyşly ýaşapdyr. Dünýäniň gadim medeniýetleriniň esaty ojagy hasaplanýan Türkmenistanyň tebigy şertleri, has takygy dağ çeşmeleri, amatly howa gurşawy birleriniň ösümlik dünýäsiniň baýlaşmagyna wajyp urny ýeläpdir. Geçirilen arkeologi gazy aktarş işleriniň netijesini biziň ýurdumyzyň çäklerine gadimy döwürlerde güllläp esen ýaýlalan bolanlygy, paýgasy pederlerimiziň ekrançyk bilen meşgullananlygy, meýweli baý nahallary ösürip ýetişdirenligi baradaky maglumatlar ýüze çykarly. Ýurdumyzyň ekologiýa amatlylygyny üpçün etmäge gönükdirilen köpçülikliň baý nahallaryny ekmek çäresine hemmeler münasip goşandyryň goşýarlar diýip hormatly prezidentimiz belleýär. Munun öýdi milli ýörelgeleriň döwrewap derejede üstürilýänini görkezýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli her sebäpden toprak howa şertleriniň aýratylygyna gawat gelýän baý nahallarynyň seçilip alynmagy, munun netijelik häsiýete eýe bolmagyna möhüm ähmiýete eýedir. Ýergelende belläp geçdik, watanymyzyň baky bir taraplyk derejesiniň şanly 25 ýyllyk şöhratly senesine beslenýän şu ýyl paýtagtymyzda hemde wilayetlerimizde jemi 25 milyon diýip baý nahallar ekeler. Şäheriniň barşyna mehriban arkadagymyz baý nahallarynyň 30-syny oturtdy. Munun öýdi ýurdumyzyň we mehriban halkymyzyň ediz watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna hemme taraplaryň taýýarlyk görýändiginiň öz bolşy beýanyny urildi. Bugünkü dawara gatnaşlaryň mehriban arkadagymyzyň görülmesine eýerip, her biriniň 30 nahal ekmegi, bir de emeli gelýän göýük dowlaklaryň meýdanynyň hassa artmagynyň esas şertini emeli getirdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli ikilin baglara degişli derejede iýdek etmek, olaryň taýyşly ösüşini ýola goýmak meseleleri ähmiýetli bolup durýar. Şunun bilen baglykda döwlet daşlarymyz ikilin baglara ýokary derejede iýdek etmek wezipelerini üstünlikli ýerine getirmegi we bu işe üren jogapkärçilikli hemde hemme taraplaryň esasy çemileşmegi tapşyrýar. Bu işleriň agreten kadalyk ýagdaýda ýola goýulmagy ikilin bag nahallarynyň oňyn ösüşini üpçün eder. Ýurdumyzda güýz hemde ýaz pasyllaryna köpçülikliň bag nahallarynyň ekilmegi, güneşli diýarymyzyň ähli künjekleriniň gözel keşfe gelmegi bilen ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Türkmen ýylyna bag ekmek soga biş hasaplanýar. Şunun bilen baglykda mehriban arkadagymyzyň başlangyjy boýunça geçirilýän köpçülikliň bag ekmek dawarasyna ýurdumyzyň ullan kiçe ähli ilaty işiň gatnaşýar. Munun öýdi halk arasynda ähmiýetli hasaplanýan çäheriniň derejesini belinde götürýär. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny bugün güýdki bag ekmek mögsüm başlandy. Şunun bilen gözel ýarymyzyň çäklerine peýda bolýan tokoy dowlaklarynyň meýdany artýar.
Bu bolsa ýaýlalan insan üçin tenekarlyk derejesini ýokarlandyrýar. Milli liderimizin ýurdumyzda tokoy zowlaklarynyň döredilmegi, köpçülikliň baý nahallarynyň oturdylmagy we bir mögsüme halk köpçüliginiň aýratyna ýaşlaryň işin gatnaşmagy bilen baglanyşykly meselelere aýratyn ähmiýet berýänini bellemeli. Köpçülikliň baý nahallaryny oturtmak dawrasyna ýaşlaryň işin gatnaşmagy, olaryň ähmiýete bolan gyzyklanmalarynyň ýokarlanmagyny, şeýlelikde ýaşlaryň halal ähmiýet esasyna terbiýelenmegini şertlendirýär. Baý ekmek çäresiniň diňe bir ýurdumyzyň ekologiýa derejesiniň gowranmagyna däl, eýtem ýaşlaryň ähmiýete bolan sevgisiniň artmagyna da möhüm orny eýleýändigini nazara alanyňda biçäräniň ähmiýeti hassa ýokarlanýar. Giň tekrarlaryň ähli günjeklerini döreýän tokoy dowlaklary, çöllük ýerleriň bagy bosanlygy öwrülmegini, ýaýlalan ösümlik dünýäsiniň baýlaşmagyny iň esasy bolsa, ýurdun ekologiýa taýdan awadan çygyny üpçün edýär. Bu işlere döwlet derejesinde ähmiýet berilmeginiň netijesinde köpçülikliň baý nahallaryny oturtmak çäresiniň ýokary guramaçlyk derejesine geçirilmegi asylly däwe görüli. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzyň dürli günjeklerini tokoy dowlaklaryny döretmek boýunça giňerimli maksatnamanyň durmuşa geçirilmegi, adamlaryň saglygyny goramak hemde din jarys üçin amatly şertler döretmek ýaly wajyp wezipeleriň üstünlükli amala aşyrylmagyna aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň öňe sürýän şeýle başlangyçlarynyň halkara derejesinde ikrar edilýänini belläýäninde, milli liderimiziň tagallalarynyň tutuş adamzat ähmiýetlidigini eşgär edýär. Döwlet başlarymyzyň alyp barýan siýasatyna, ekologiýa taslamalarına möhüm orun degişi bolup durýar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzda ekologiýa taslamary hemde böwre degişli maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Munyň özi ilkinji nowatda howanyň üýtgemegi, ýer suw serişdirleriniň netijeli peýdalanmagy, çölleşmäge garşy göreş, yerleriň şoorlaşmagynyň öňüni almak ýaly ähli wezipeleriň ýerine getirilmegine hassa möhüm bolup durýar. Şeýlekem milli liderimiz ýurdumyzyň ähli tebitlerine bar bolan derýalaryň, kölleriň, Hazar deňiziniň ekologiýa ýagdaýyny, deňiziň biologik köpdürliginiň saklanmagy hemde suwlaryň hapalanmagynyň öňüniň alınmagy bilen baglanyşykly meseleler boýunça oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Bu bolsa halkara derejesinde giň golluga münasip bolýar. Mehriban arkadagymyzyň birleşýäri, tebigaty aýawly çemeleşmek, dağ etekleriniň, ýaýlalan we tekralan ösümlik hemde haýwanat dünýäsini goramak, ýurdumyzyň tebiga aýratynlyklaryny degişli derejede taklamak bilen baglanyşykly meseleler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Munyň özi tutuş ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyna, ilatyň saglygyny we sagdyn durmuş ýergelerini berkitmekde aýratyn ähmiýetlidir. Soňra medeniýet işgärleri we sungudy saatlar tarapyndan taýýarlanan aýdym saat dawaranyň başynda hormatly prezidentimiz dawara gatnaşyra dönüp, bugün türkmen topragynyň ajaýyp günjekleriniň biri bolan Nowruz ýaýlasyna agzybirlikde baý nahallarynyň eklendigini, halk köpçüliginiň soga wişe gatnaşandygyny kanagatlanma bilen belledi. Hormatly prezidentimiz ýol çekmek, köpür gurmak bilen bir katarda baý ekmegiň üren soga wiş gadaplanýanyny aýdyp, baý ekmegiň dünýäniň bakylygyna uly goşantdygyny, şeýlekem baý ekmegiň ýene topragy öz adyny müdümlik ýazmakdygyny belledi. Şeýlekem mehriban arkadagymyz türkmen halkynyň tebigat bilen asynçykda ýaşaýanlygyny alamatlandyrýan köpçülikliň baý ekmek dawrasynyň ekologiýa babatda da ähmiýetlidigini we bu asyrly ýörelgäniň ýurdumyzyň bitaraplyk ýasatyna möhüm orun eýleýändigini aýtdy. Döwlet başlarymyzy çekilen asyrly we sogaply ähmiýetden soň hoş owazly aýdym saatlar dinlemegiň ýakymlydygyny bellep, hemmelere aýdym saatly çykyşlardan lezzet almagy arzu etdi. Soňky saatlarynyň ýerine getiren aýdym saatlaryny Türkmenistanyň gahramany, mehriban watanymyzyň iň täze taryhyna şöhratly sahypalar ýazan ähli türkmenleriň arkadagy hormatly prezidentimiziň ady bilen aýrylmaz baglanyşykly bolan bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň üstünlikleri wasp edildi. Soňky ýyllarda türkmen topragy görnetini özgörüp gülläbesi. Bu bolsa hakykatdan hem ähli gollugyna eýe bolan döwlet başlarymyzyň alyp barýan siýasatynyň aýdyň netijeleridir. Bunun şeýledigine bugünkü baý ekmek çäresiniň dowamyna da göz ýetirmek boldy. Biçäre Türkmenistanlaryň jewizliginiň hemde bähmete bolan höwesiniň hakyky bayramly görüldi.
konsertin barşında bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni, yurdumuzda arkadag prezidentimizin yol başlygyna amala aşylayan beýik işleri wasp edýän joşgunu çykyşlara giň orun berildi. Aýdym saatlaryň owazy şanly waka münasibetli guralan dawarlara utgoşup, oňa bayramçylyk öwüşgünü çaýdy. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimizin tagallasy bilen yurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň aýdym saatly çykyşlar bilen utgoşdurulmagy asyrly däwe görüldi. Munyň özi yurdumyzda aýratyn ähmiýet berilýän asyrly işleriň ähmiýetini hassa bilindi göterýär. Yurdumyzyň ähli urlary boýunça gadanýan ösüşlerini wasp edýän aýdymçylaň, taýdananyň we tansçylaň çykyşlaryny konserde gatnaşçylar uly ruh bilentik bilen tomuj etdiler we şowkunly el çarpışmalar bilen alkyşladylar. Aýdym taýdy dawaranyň ahyryna oňa gatnaşçylar tarapyndan güller açýar Türkmenistan ýen aýdym ýerine getirildi. Onuň ruhun göterji sözlerini hemde joşgunly mukamyna yurdumyzyň gadanýan üstünliklerine bolan hüýs ýürekden buýsanyş duýgusy milli liderimiziň parasatly ýol başlygyna dürejligiň we arwaşlygyň ýoly bilen anamly öňe barýan watanymyzyň ajaýyp geljegine bolan anam beýan edildi. Soňra mehriban arkadagymyz hemmelere üstünlikleri ardy edip birden ugrady. Şeýlelikde bugünkü geçirilen ählilik bagy ekmek çäresi watanymyzyň giňişliklerine täze baglyklaryň we feýilgäklerin düýbün tutmak boýunça giňerimli çäre ekologiýa awadançylygyny artdyrmaga, türkmen topragynyň ähli künjeklerini ajaýyp ýaşyl libas bilen bedemäge gönükdirlenler. Ne bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşydýas. Onuň şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Jenap prezident, Irak halkynyň adyndan hemem öz adymdan eseden alhydratygyda Türkmenistanyň garaşdylyk güni münasibetli tüýsürekden çykýan gutluglarymy beýan edýän. Size jan saglyk we awadançylyk dogonluk türkmen halkyna täze üstünlikleri we ruwaşlygy ardy edýän. Şu pursatdan peýdalanyp iki dogonluk ýurtlaryň we halklaryň behidine döwletara dostlukly gatnaşyklary xizmatdaşlygy hasam berkitmege ugry edilýän inanýaryn. Täze şuňur hormaty maradaky inanýarmalarmy kabul ediň. Barham Salih, Irak Respublikasynyň prezidenti. Döwlet başlarymyzyň adyna hasyl toý münasibetli köp sany gutluk hatlarynyň hemem telegram bilen gelmegi dowam edýär. Döwlet hemem jeňmişlik işgärleri özleriniň gutluglaryny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu bayramçylygyň türkmen topragynyň sahawatlygyny we ata-babalarymyzyň şöhratly ekrançylyk däplerini münasip dowam etdirýän halkymyzyň zähmet söýürligini alamatlandyrýanyny belleýärler. Hatlar we telegrammalar iwerenler Melelizerimiz Gurbanoğly Berdimuhammedow tüýsürekden utlap döwlet başlarymyzy berk jan saglyk uzak ömür edil watanymyzyň munnun wilayam güllep etmeginiň behidine alyp barýan giň möçörli işinde täze ajaýyp üstünlikler ardy edýärler. Hormatly prezidentimiz hasyl toý münasibetli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Amanow, Durdulayew, Gelinýazow, Gylyjew, Mehmedow, Meredow, Müşekow, Öwezow, Urazyeliw, Mähirli we tüýsürekden gutladylar. Döwlet başlarymyzy mejlisiň deputatlarynyň adyndan Mehmedow gutlady. Melelizerimiz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanoğly Berdimuhammedow hasyl toýu bilen ýurdumyzyň sewetleriniň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşow welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew gutladylar. Şeýle-de Melelizerimiziň adyna ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşlary gutluk hatlaryny iýerdiler.
Döwlet başlanmagy umumilli bayram bilen Türkmenistana saýlawlary we salat saçyklary geçirmek boýunça merkezi toporuň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magdum adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornbasary, Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň iş dolandyrjysy, parahatçylyk gaznatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlikler tüýüz sürekden gutladylar. Ýurdumyzyň ähli künjegini hormatly prezidentimizin başlanjy bilen ähli halk bagy oturtmak dawarlary ýokary ruhlantligi betlenip geçirildi. Oňa ýaşly neslin wekilleri, dürli podukda zähmet çeken raýatlarymyz şeýlede talip ýaşlar işden gatnaşdylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzy bagy usanyny öwürmek boýunça alyp berilen işleri hasam ýeňlandyrmak hemem edidi watanymyzyň baky betaraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramy münasibetli ekilýän bagnahallaryň möçürini artdyrmak şeýlede Türkmenistanyň milli tokuy maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen ýeňi ýakyny hormatly prezidentimiziň gol çeken karary tutuşy ýurdumyzda bolşy ýaly Balkan welaýatynyň ýaşaýjylaryna da beýmeçür hoşallyk duýgusyny döretdi. Parasatly milli liderimizin kabul eden ajaýyp çözügdünün ruhlunyň welaýatyň ilaty bugün Sewitiň ähli etraplardyr şäherlerine ähli halk bagy ekmek dawratyna gatnaşdylar. Göwün ötürji şäherleri bilen utgaşan dawra bilim, medeniýet, sağlyk goruş, sport, syýahatçylyk we beýleki ulgamlyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýaşly nesliniň wekilleri, mehrem eneler, idara kerhanalaryň işgärleri, talip ýaşlardyr ýerli ýaşaýjylar ýokary watançylyk hujumy bilen işçiň gatnaşdylar. Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylyna Balkanly illeşlerimiz bu soğaýyşa bagyşlanan esasy çäreni welaýat merkezi Balkanawa şäherine Uly Balkan dagyny kemerlep geçen saglyk ýolunyň ugruna gurulan täsirli çäreler daş töwrüň leýledarlygy adamlaryň çär tarapy ýaňsalan uluşatlyk şuwhuny bilen utgaşyp bagy ekmek dawratynyň geçirilen ýerlerine öz boşly bayramçylyk ruhuny şaýdy. Saýaly, pürli, meýweli baglaň we özümiň ýaş nahallaryny oturtmaklaryň ýaşly neslin wekillerine rowşan geljegimiziň eýeleri ulan körpeleri hemem ýaş çatynjalary inanylmagy eksilmez joşguny aýratyn ähmiýete ýa boldy. Şeýlede şonky badyrga berilen ähli halk bagy ekmek dawrasyny hormatly prezidentimiziň sahawaty bilen daşary ýurtlardan satyn alynan durly gatymly ýürütürüşdilen kemil tehnikalaryň ýerlikli ulanylmagy işiň netijeli bolmagyna aýgytly täsirini ýetirdi. Bu ýerde gurulan dawrada çykyş edenler halkymyzyň bagtyarlygy, ata-watanymyzyň bagy usanylygy öwrülmegi bäwetde edýän taýsy tagallar üçin gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Zekinli bagşy sazanalar, estrada aýdymçylardyr çeper howetçiler, talip ýaşlar çäre gatnaşlary uluşatlyk paýladylar. Günüň tutuş dowamyna täze oturdulan baglar daş töwrüň bagy usanyga börenip ýakyn geljekde jenneti künjegi öwrüljek onuň aýdyň şany bolup dawralandy. Köpçülikliň bagy ekmek çäresi welaýatyň ähli etraplaryna hemem şäherlerine ýokary işçiligi eýe boldy. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň parasatly başlanmagyny tutuşy ýurt derejesinde üstünlikli durmuşa geçirilýän milli tokuy maksatnamasyny welaýatyň agzybir ýaşaýjylarynyň öz münasip goşuntlaryny goşýanyklarynyň aýdyň suwutnamasy boldy. Hormatly prezidentimiziň başlanjy bilen Türkmenistan beýtaraplyk mekany ýylynyň zähmet ýeňişlerine beslenýän häzirki döwrüne geçirilen bagy nahallaryny oturtmagyň güýdki mögsümi Daşow welaýatynda da welaýat häkimläriniň guramagyny ýokary guramaçylyk ýagdaýyna eýe boldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir gününe mahsus bolşy ýaly bu zähmet bayramçylygy ýokary ruhlantligi beslendi. Welaýat derejesine agaç nahallaryny oturtmak çäresi Daşow, Garagum, Aşgabat, Ulug ýolunyň ogruny ýaşaýjy toplumlaryny hemem beýleki taýarlanan ýerlerde giňden ýeňlandyrly. Bugünkü oturdulan agaç nahallary bu ýerde Görkana bag toplumynyň emele gelmegini öpçün eder. Agaç nahallaryny oturtmak boýunça işlere ýaşullar, kümüş saçly eneler, mejlisiň deputatlary, ýaş çatynjalar, dürli ýaşdaky, dürli kärdäki adamlar, talip ýaşlar, welaýatyň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri işçiň gatnaşdylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şu güýdünde de bu işler milletiň asyrlyk jümüşiniň göze başalyp gaýdan bagy ekmek ýörelgesiniň häzirki
rowaşlyk zamanamyzyň belent ruhy bilen utgaşyp göwünlere galkynç paýlady. Bu ýa-da nurana geljegine tarap önemli barýan halkymyzyň bütünliginiň meýwesidir. Çärenin bütün dowamyny meýweli saýly we pürli agaç nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdurly. Agrotehnika düzgünleri bir kemsiz berjäýdirli. Hormatly prezidentimiziň daşa ýurtlardan satyn alyp berýän kuwatly maşinlary we beýleki tehnikalary netijeli peýdalanyldy. Adamlaryň köpçülikleri agaç nahallaryny oturtmak işlerini gatnaşýan yerlerine aýdym sadyň owazy belentden ýanglandy. Ulaýatyň medeniýet işgärleri bu çäre üçin ýürütü çykyşlary taýýarladylar. Şol çykyşlara halipa bagyşy sadanylar, zehinli estrada aýdymçylar, ýaş ýerini ýetirjiler, tant we halk dörüjlük toporlary işçen gatnaşdylar hemem hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy bagy wasalyga öwürmekde alyp barýan beýik işlerini wasp etdiler. Bu ýerde milli gymmatlyklarynyň eli işleriniň günöşli diýarymyza bedeg bar oturan ajaýyp gülleň we başga bir näçe önümlüň sergileri ýaýlanlanyrly. Şu ýerde gurulan kitap sergisi hem köplüň önsüni özüne çekdi. Ulaýatyň idara kerhanalaryna, şäherdir etraplaryna da bu ähli halk işine adamlar işçen gatnaşdylar. Şeýlelikde täze bag nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdurly. Bu işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadamyzyň parasatly ýolbaşlygynda edi diýarymyzyň gözül tebigatyny gowrap saklamak, ýurdumyzy gul-guldarlyga öwürmek, daşgur şoň adançylygy öpçün etmek boýunça giň gerimli işleň alınıp barlyanyna şaýatlyk edýär. Hemem ekologiýa durnuklugyny, hemem howpsuzlygyny öpçün etmek, aýratynam howanyň üýtgemek bilen bagly dünýä ähmiýetli teklipler ködürilmek bilen bir hatarda olary çözmek bilen baglanşykly giň meşhur işleň amala aşyrylýanyny suwd edýär. Türkmenistanyň baky betaraplyk bayramynyň şowkuny dawralary bilen utgaşýan ähli halk bag ekmek boýunça geçirilen çäreler ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň hem ähli künjegini köpçüliklerini we işçen häsiýete eýwurly. Gojaman Lewap jehekler oturan joşguny Jeyhun deriýasynyň kenaryny birikdirýän hormatly prezidentimiziň gurduryp beren awtomobil hemem demir ýol köprüleriniň ýanyna welaýat derejesine geçirilen bag ekmek dawrasy aýratyn gurumçylykly häsiýete eýe bolup ýokary zähmet joşunyna wetlendi. Bag nahallaryny oturtmaklyk çäresine ýersekar görüllü mektep bolan il sarparly ýaşullar, mehrem eneler, jemgyçilik gurumlarynyň wekilleri, şeýlede dörlü kärde zähmet çekýän raýatlarymyz we welaýatyň çärenine ýerleşýän ýokary orta hünäri gowy mekdepleriniň talip ýaşlary gatnaşdylar. Bu ýerde agdyberlikli we ihlasly çekilen zähmetiň netijesinde ýene-de bir näçe ýyldan daş töwere gözelligi, temizligi betlejek meýweli, saýly we pürli agaçlaryň ýaş nahallarynyň müňlerçe düýüp oturdurly. Agaç nahallarynyň agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýürütü dökünleri we suw berilip kadaly oturdulmagy bag ekmek dawratyna gatnaşýan ruhwelent adamlaryň ihlasy hemem tutun ýerli zähmeti bilen utgaşdy. Bag nahallaryny oturtmak dawratyny geçirilýän ýeriniň gurnulan ajaýyp sahnada Seýitnazar Seýdadynak döwlet sal drama teatrynyň bagwançylyk barada taýýarlan edebsal kompozisiýasy, welaýat medeniýet müdürliginiň taýýarlan şowkuny çykyşlary bu halk ähmiýetli möhüm çäre aýratyn bedeg berdi. Welaýatyň usat aýdymçylarynyň bagy wasalygy, gul-guldarlygy öwrülýän baky berkarar diýarymyz hormatly prezidentimiziň halkymyzyň bagtyarlygyny gönükdiren muqaddas ýürelgeleri, ajaýyp türkmen dünýäsi, türkmen tebigatynyň gözellükleri hakynda ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlary, tans toporlarynyň joşguny çykyşlary bilen sazlaşyp çäre gatnaşlary şatlyk paýlady. Ak nura betlenen ak öýleň öňlerine bagşy sadanalan şirnawazlarym ähli halk bag oturtmak dawratyna gatnaşýan bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsine hasym galkynyrdy. Şeýlede bu ýerde bag we gül nahallarynyň dürli görnüşleriniň, daýhançylygy degişli zähmet gurallarynyň, enemamalarymyzyň miras galan haly we haly örümleriniň, eli işleriniň, nakkaşylyk we dergärçilik sunugatynyň eserleriniň ýaýlanlanylmagy dawara aýratyn rüşçaýdy. Köpçüliklerin bag oturtmak çäreleriniň welaýatyň ähli edara gurumy kerhanalaryny, etrapdyr şäherlerini gurşap almagy, pürli we meýweli bag nahallarynyň müňlerçe düýüplerini oturdurmagy, bu muqaddas çäreniň tirden giz ýaşamaçyny dowam etmegi bagtyar raýatlarymyzyň hormatly prezidentimiziň muqaddas ýürelgelerine, ata watanymyzyň baky we paýlygynyň, halkymyzyň agdyberliginiň, zähmet söýerliginiň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüli. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda ähli halk bag ekmek dawratyny geçirmek barada beren tawşyrlyklaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly gurulan bag ekmek dawralary Mara welaýatynyň ähli ýerlerine gurumçylykly geçirildi. Türkmenistanyň betaraplyk mekany ýylynda güýtki bag ekmek işleri welaýatyň ähli künjegini köpçülikliň häsiýete eýe bolup, ul hakyky zähmet bayramçylygyna öwrüli. Ähli halk bag ekmek dawrasy Mara welaýat häkimliginiň gurumagyna geçirilip, oňa mejlisiň deputatlary, welaýatyň bagtyar raýatlary, ýaşul netliň wekilleri, mehrem eneler, eri jemgyçilik gurumlarynyň
wekilleri, idara kerhanalaryň bilim, medeniyet, saglyk goruş, sport ulgamynyň işgärleri, tejribeli bagwanlar we talip ýaşlar gatnaşdylar. Mari Bayramaly gara ýolunyň ogruny wekil wazir Etranyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çäginde giň meýdanyna wulaýat derejesine geçirilen bu ähli halk bag etmek dawarasy sadlyşykly zähmet joşuny emine getirip ýokary ruhlantligi betlendi. Bu ýerde irseherden başlanan zähmet joşuny dawra gatnaşan adamlaryň bag etmek çäresine bolan höwüsini artdyrdy. Mehriban arkadagymyň bag etmekde görkezýän nutgulyk görelesini özlerine ýol ýörelgi edinýän wulaýatyň bagty raýatlary köpçüliklerin bag etmek çäresine işçen gatnaşdylar. Bag etmek we ýaşyl zowluklary döretmek, daşgur şow gorumak ýaly asly däplerimize eýerilip bag etmek çäresine gatnaşan wulaýatyň bagty raýatlarynyň birleşen tagyllaty bilen ähli halk bag etmek dawrasyna saýaly, pürli we meýweli üzüm agaçlarynyň müňlerçe düýpleri oturdurly. Giň gerimde ýaýwanlanan bag etmek dawrasyny wulaýatyň medeniýet we sanat işgärleriniň, tanymal aýdymçylaryň, aýdymsaz we tan toporlarynyň bayramçylyk çykyşlary bededi. Olarda hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy güllüde ösürmekde alyp barýan ruwaç işleri bag bostanly edi diýärmiz. Bereketli güýt pasly giňden wasp edildi. Türkmen owasynyň keşmini şöhretlendirýän we toý bayramlarymyzyň bedeg bolan agy öýlüň uzaklar uzap gidýän hatarlary, olaň töweregine gurulan milli gymmatlyklarymy, amal haşam sunatyny, senetçiligi, o hujul gurallaryny giňden wasp edýän sergiler bolsa, bugünkü bag etmek dawrasyna millilik ruhun çaýdy. Ähli halk bag etmek dawralary wulaýatyň ähli etraplarda şäher merkezlerini, idara kerhanalaryny, döwre we binalaryň töweregine de gurumuşlukly geçirildi. Bu ýerlerde agaç nahallaryny oturtmak işleri geçirilip, oňa bagtyar raýatlar işçen gatnaşdylar. Bagtyarlyk döwrümizin ruhuny laýyk derejede geçirilen bu möhüm çäre wulaýatyň hemme ýerinde köpçüliklerin häsiýete eýe bolup bag etmek, olary göwnüje ýydyk etmek, joşguny zähmet bayramçylygyna öwrülip, bagtyar raýatlaryň kalyna hormatly prezidentimize ýegtilmez hoşallyk duýgularyny döretdi. Ýurdumyzda ähli halk bag etmek dawrasyna paýtagtymyzyň ýaşaýjylary, idara kerhanalary, ýokary okuw mekteplerim işçen gatnaşdylar. Mälim bolşýaly daşgur şow gorumak, tebigaty aýaly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatyny iler tutulýan möhüm ugurlygyň biridir. Türkmenistanyň bag bostanlygy öwrülme ugruny durmuşa geçirilýän çäreler ýurtda ýaýwanlanýan egerde uly özgörtmeleň möhüm böle bolup durýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan ýurdumyzyň çär künjeklerini, gök zowluklary döredýän we ýaşaýjak bag nahallary bilen gurşulan ýaýlalary bilen görünür haýrana goýýar. Ýurdumyzyň hemme ýerine esasanem türkmen paýtagtynyň gün ortasyny dag eteklerini adam eli bilen döredilen tokuy zowluklary ýaýwanlandyryly. Giň meşhur maksatnamanyň çäklerini alnyp berýän umumy işe ýurdumyzyň ähli ilaty özüniň münasip goşundyny goşýar. Şäherliň we owulyň töweregine tokuy zowluklarynyň döredilmegi ýurdumyzda oňuly howa şertlerini öpçün eder. Şeýlede tokuy zowluklarynyň meýdanlarynyň artmagy bu ýerleň bir köpdürlüğünü şertlendirýär. Bu künjeklerde Türkmenistanyň haýwanat dünýäsiniň birnäçe wekilleri uýgunlaşýarlar. Döwlet başlarymyzyň beýik başlanýşlary bilen ýurdumyzda gök zowluklary döretmek işi ýetigderlik häsiýete eýe. Şonuň üçin Türkmenistanyň her ýylda tokuy zowluklaryny döretmek işlerini täzeden badylga berilýär. Ähli halk bag etmek çäresiniň paýtagtymyzyň ähli ýerlerini gurşap almagy, bagtyar raýatlarymyzyň, hormatly prezidentimiziň muqaddas ýüreliglerini, ata watanymyza baky we paýlygynyň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüldi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen zähmet çeken raýatlarymyz halkymyza toý bayramly, eşretli zamanany bagşadan döwlet başlarymyzyň adyna tüýtürükden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýurdumynyň iň gözel künjekleriniň biri bolan Nowruz ýaýlasyna Mehriban akademiyanyň gatnaşmagyna köpçüliklerin bag etmek dawarasy geçirildi. Nowruz ýaýlasynyň merkezinde ýerleşýän Agoý binasynyň töweregini gurşap alan tokuy zowluklary owadan sehranyň akşamky görnüşlerini öz boşly gözellik döretdi. Nowruz ýaýlasy bagtyar raýatlarymyzyň, hususan ýaşlaryň iň gelim gidimli ýerine öwrüldi. Dörli bayramçylyk çärelerem hutşy töwerekde ýaýwanlanýar. Bagtyarlyk döwrüniň nurany binasynyň ışıklanýyş ulgamynyň äliňoşar öwüşgünleri täze oturdulan bag nahallary bilen bir töwsalyşy emele getirdi. Bu görnüşler Mehriban diýarymyzyň ekologiýa derejesiniň ýygydaly ýokurlanýanyny, oň gözel görnüşleri döredýänini has aýdynlygy bilen äşkär etdi.
Mehriban adamları yer gelene habar versek, vatanımızın baqı betaraflığının şanı 25 yıllık şöhratlı senetine vetlengen şu yıl paytahtımızda hem vilayetlerimizde cemi 25 milyon bağ nahalları ekiler. Altını guydun şu acayip gününü bolsa tutuş yurdumuz boyunca ağaç nahallarının 3 milyon 110 min 200 düyvi ekilli. Ekilen bu bağlar eni toprağımızın tebigatını hasam baylaştırmağa münasip qoşunt bolar. Baqı betaraflığımızın şanlı 25 yıllık münasibetli bilişmediyalı 6 noyabrda Mehriban arkadağımızın qatnaşmağına Bağavaç Şifaxanasının açılışı davarası boldy. Şu münasibetli yurdumuzun Sağlık Uğraşı ve Derman Senatı Ministerliğine hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler Mehriban arkadağımızın qatnaşmağına Ahal vilayetinin Akbudu ýeträňden şäherine guruluplanmagy berilen her zaman Bağavaç Şifaxanasının äger türlü ähmeti iýedigini bellediler. Arkada prezidentimizin yol başlığına sağlık devlet maksatnamasynyň şäherlerini diýarymyzyň ähli künjegini tebiği klimatiki palçyk bilen bejerji balneologik şifaxanalar hereket edýär. Bağavaç şifaxanasy hereket edýän milli şifaxana ulgamynyň üstüne ýetirdi. Senaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan hususy karhana tarapyndan bina edilen şifaxana ýokary halkara ölçeklerine howap gelýär we bir wada 200 adamyny kabul etmäge niýetlenenler. Şifaxananyň düzümine balneoterapiýa, palçyk bilen bejeriş, anyklaýyş, maslahat beriş, fizioterapiýa bölümleri, howullar we spa salony girýär. Bu ýerde ýokary hünärli lukmanyny raýatlaryň saglygyny goramakda ilkinji nowatda bolsa demarş ýollarynyň nerv, endokrin, immün sindiriş, deri keselleriniň we beýlekleriň bejerisi wagtda ýokary derejeleri hyzmatlary ýerine ýetirirler. Maslahatda bular dogrusunda bu ýa belenili hemde döredilýän şertler mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözler aýdyldy. Türkmenistanyň döwlet serhet gollugynyň serhet birikmelerine, harby bölümlerine, Mehriban akademiyanyň Bağavaç şifaxanasyna barýan ýoluň oruna ýerleşen barlar geçiriş nokodyna ata watanymyzyň dost gonuň serhetleriniň goragyna gulluk alyp barýan merdana serhetçiler bilen duşma münasibetli hoşallyk maslahatlar geçirildi. Bu ýa waqa Türkmenistanyň döwlet serhet gollugynyň taryhyna altyn harplar bilen ýazylyp, baqy taraplamynyň şany 25 ýyllyk toýuna ululuk honetlik bilen barýan watan goraşlarynyň toý şahatlygyny goşanlanyrdy. Maslahatlarda hormat prezidentimiz bilen diýdarlaşmak bagty ministreden harby gollukçylaryň ýürek buýsançlaryna da orun berildi. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 7-nji noýarda saat 20-den 8-nji noýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Hawa Magmutoglunyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýağış şäher Demirad Gunatardan teli sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 5-10 gradus gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýağış şäher Demirad Gunatardan teli sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 6-17 gradus gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup Demirad Gunatardan teli sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 5-10 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup azkem ýağış şäher Demirad Gunatardan teli sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 4-9 gradus gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Daşul vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup azkem ýağış şäher Demirad Gunatardan teli sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus gündüzüne 9-14 gradus maýly bolar. Paýtagtymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup ýağış şäher Demirad Gunatardan teli sekundy 9-12 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 8-10 gradus gündüzüne 13-15 gradus maýly bolar.
Yurdumyz boýunça noýar aýynyň 8-ine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüjükleriniň möçörüniň kadadan 14 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy şeýlede göz paslaryň dowam edýän günlerinde howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazara alyp pasla göre giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň eslenik paslalyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler betlenýär. Ähli ötüşlüň özününe bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.